Türkmenistanda dekabrın başında köçe yol hereketindäki düzgün bozmalar üçin salınýan jerimelerin birden bir näçe esse ýokarlanmagy bilen Aşgabatda polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işärleriniň ilata jerime ýazmagy bilen bagly wakalar göz görteli köpeldi. Paýtagtyň we onuň goloýunda ýerleşýän Ahal welaýatynyň ýaşaýjylary jerimelerden haly ýadandyklaryny, munyň köp raýatyň özüni goraksuz duýmagyna we ulug sürmekden saklanmagyna getirýändigini belleýärler. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 27 ýanwarda paýtagtdan maglumat berdi. Häzir awtolog sürüjüler üçin gaty kyn ýagdaý boldy. Yeni bir jerimeni töläp ýetişmänken düzgün boldyň diýip ýene 3-4 sany jerime gelýär. Hozurluklara uğradylýan bu jerime kagyllaryny we suratlaryny ikinji liniýada säginiň piyada geçilgeden geçmekçi bolup duran adama ýol bermediň. Ýokary tezlikde sürdüň we şuňa meňzeş düşündürüşler bar. Dip Aşgabatly ulug eýesi anonimlik şertinde aýtdy. Awtolog sürüjüleriniň ençemesiniň aýtmagyna görä soňky bir aýdan gowrak wagt bäri olaryň her birine günde 3-4 sany jerime ýazylýar we olaryň her biriniň möçüri takminan 300 manada barabar bolýar. Bu wakalar ýurtda köçe ýol hereketindäki düzgün bozmalar üçin salınýan jerimelerin birden bir näçesi ýokarlandyrylmagynyň ýygyany güýçlenip, hatda paýtagtda we onuň goloýunda ýerleşýän etraplaryň arasyndaky uly ýollardaky gizlen video kameralaryň sany hem göz görteli köpeldi. Käbir ýollarda takminan 50 kilometr aralykda göçme ýazgy edýän bu kameralaryň 30dan gowragyna duş gelse bolýar. Dip ýagdaýlardan habarly ahally ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Türkmenistanda köçe ýol hereketiniň düzgün bozulmalary üçin salynýan jerimelerin muktary geçen dekabr aýynyň başynda 300 götörme çenli ýokarlandyryldy we bu çäre resmi taýdan adamlaryň howpsuzlygyny üpçün etmek zerurlugy bilen düşündirildi. Ýöne köp adam bu çäreni energiýa serişdelerini eksport edýän döwletiň gaznasyny garyp düşen halkyň hasabyna doldurmak synanşy hökmünde häsiýetlendirip gelýär. Ahally we paýtagtly ýaşaýjylar munyň sebäbini jerimelerin aglabasynyň düşnüksiz we gümürtükdigi, şeýle-de köçe ýol hereketine değişli ýol belgileriniň we gözegçilik kameralarynyň sanynyň juda artdyrlandygy we olaryň çenden aşy köp ýerde ýerleşdirilendigi bilen düşündirýärler. Galy berse-de olar häkimetleriň güýçlendirilen tertipde jerime ýazmak çäresiniň diňe sürüjüleri däl, piýadalary hem yaramaz täsir edýändigini aýdýarlar. Adamlara piyada geçelgelerden geçmedin, köçäni hapaladın, çilim çektin, nasattin, giýje aýdym saz açyp ümsümli boldun. Kimdir birine paýstöz aýtdyň ýaly jerimeleri ýazýarlar. Adamlar näme diýilýänini, näme jerime ýazylýanyny düşünmän galýarlar. Halkymyz bir jerime dol düşünüp düşünmänke halka garşy ýygyderli görnüşde täzeden täze jerimeler düdülýär. Bu raýatlara pul ýazyp gaznany dolmakdan başga zat däl. Olar şeýdip döwlet işine işleýänleriň aýlyk haklaryny halkyň hasabyna ýygnaýarlar. Dip Aşgabatly ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Sürüjüleriň we piýadalaryň ençemesi indi köçede ýöremegiň we ulug sürmegiň howplu bolandygyny belläp, bu ýagdaýlaryň özlerini goraksuz duýmagyna sebäp bolýandygyny, köp raýatyň ulug sürmekden saklanmagyna getirýändigini hem aýdýar. Hakykatda döwlet, hökümet öz raýatyny gorap, onuň durmuşyny ýeňilleşdirmeli. Ýöne köp adam beýle dowam etse öz çağalarymyzyň agzyndan kesip bar gazanjyny döwlete tapşyrmaly boljak diýip juda gövni çökkün ýagdaýda. Dip Aşgabatly ýaşaýjy belledi. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Ahalyň we Aşgabatyň ýol polisiýasyndan tesvir alyp bilmedi. Halkara hasabatlarda dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanylýan Türkmenistanda häkimetler we resmi metbuat ilata salynýan jerimeler, köçe ýol hadisalary, sürüjüleriň ýol berýän düzgün bozmalary barada hatda adam helakçiligine alyp gelende hem habar bermeýärler. Türkmenistan
Türkmenistanda köçe ýol hereketiniň düzgün bozulmalary üçin jerimeleriň mukdarynyň 300 götürme çenli ýokarlandyrylmagy, ýurtda aýlyklary, pensiýalary we kömek pullaryny her ýylyň başynda 10 götürüm ýokarlandyrmak boýunça 20 ýyla golaý wagt bäri amal edilen tejribäniň şu ýyldan başlap bes edilen mahalyna gabat geldi. Yerli synçylaryň bir näçesi ýurtda dowam edýän ýiti mali ykdysady kynçylyklaryň, giň ýaýran işsizligiň, azyň we hyzmatlaryň ýygyderli gymmatlamagynyň arasynda kabul edilen bu çäreleriň öňden hem zordan güzeran ekleýän köp hojalygyň günni hasta agyrlaşdyrjakdygyny aýdyp gelýär. Gödöňüne getirip görüň. İlat 10 götürüm köpüldilmedik aýlyklardan 300 götürme çenli artdyrylan möçürde jerime tölemeli bolýar diýip aşamatly synçy belledi. Türkmenistan bilen Özbegistanyň arasynda garaşsyz ýurt bolanlaryndan soň ödara diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulanyna inni kaýda 33 ýyl bolýar. Iki goňşuýynyň arasyndaky diplomatik gatnaşyklar 1993-nji ýylyň 7 fevralyna ýola goýuldy. Ýöne synçylar gepleşikleriň diňe gepleşik geçirmek hatirasyna geçirilýändigini, hakyky iş üçin geçirilmeýändigini aýdyp, iki ýurduň döwletara gatnaşyklaryna näme üçin hakyky ynanyşmak we açyklyk ýok diýip soraýarlar. Bu soraw Özbegistanyň premier ministriniň ornbasary Jamşid Hojaýewiň 17 ýanwarda türkmen wizasyny almakda kynçylyklara salgylanyp, ýurdun işewur jemgyýetiniň Türkmenistan bilen aradaky iş gatnaşyklaryny döredilýän emel päsgelçilikleri barada mesele gozgan wagtynyň ýanyndan berilýär. Azatlygyň habarçylary 7 fevralda berilenjek sene münasibetli yerli synçylar, ýaşaýjylar bilen gürleşip, olardan iki dowletçil goňşuýynyň arasynda geçen 33 ýylda amala aşyrylan we amala aşyrylmadyk işler, çynlyky ödara ananyşmagyň ýola goýulmalygynyň düýp sebäpleri barada edýän pikirlerini soradylar. Synçylaryň aýtmaklaryna görä, geçen 33 ýylyň dowamyny türkmen özbek gatnaşyklary ören çylşyrymly syýasy wakalara baý boldy. Iki ýurdun gatnaşyklaryna käte azkem maýylganlyk dörese, käte dartgınlyk ýüze çykýar diýip söhbetdeşlerimiz 1990-1999 ýyllary türkmen özbek gatnaşyklarynyň taryhyna iň ösen, iň maýylgan döwür hökmünde suratlandyrdylar. Olaryň sözlerine görä, geçen asyryň soňky 10 ýyllygyna iki täze dören garaşsyz döwletiň arasynda Sowetler zamanyndan galan ödara işdeşlik, medeni gatnaşyklar, ykdysady we syýasy hyzmatdaşlyk bardy. Türkmen özbek gatnaşyklary 1995-96 ýyllara çenli östürilýärdi. Özara kärhanalar, ykdysady proýektler durmuşa geçirilýärdi. 1996-1999 ýyllarda bu gatnaşyklar kem-kemden pete gaçyp urady. Muňa Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Saparmurat Niýazowyň ýapyklyk we üzgünlük siýasaty, onuň eksentrik we köp halatlarda egzotik şahsiýet kultunyň döremegi we ösmegi sebäp boldy diýip yerli synçy aýtdy. Ýöne synçy Niýazowyň barha berkidilýän şahsiýet kultuny garamazdan 1995-1996 ýyllara çenli ödara gatnaşyklardaky maýylganlygyň aza känine saklananlygyny belledi. Şol urda gatnaşyklaryň iň möhüm tarapy bolsa, söhbetdeşlerimiziň köpüsiniň pikirine görä, Türkmenistanyň özbekler bilen Özbegistanyň türkmenleriň öz ata watanlaryna wizasy baryp gelip bilmegi bilen bagly boldy. İki ýurdun arasynda otly, awtobus we uçar gatnawlar bardy. Türkmenistanyň özbek azlyklary şol wagt eýem möwjal başlan türkmenleşdirmeden häzirkisine garanda epesli az täsire sezewar bolýardy. Diýip ýurdun ykdysady puwdagyny işlän pensioner hünärmen habarçymyz bilen anonim söhbetdeşlikde aýtdy. Yerli ýaşaýjylaryň köpüsiniň pikirine görä, 1990-njy ýyllar, hususan 90-njy ýyllaryň birinji ýarymy türkmen özbek maşgallarynyň has köp gurulan wagty hökmünde taryha girdi. Garaşsyzlygyň ilkinji 5-6 ýylynda türkmen we özbek halklarynyň arasynda özara gyz alyp gyz bermek has ýörgünlüdi. Buharaly, Hiwaly, Garşyly,
nüfusly gelinler Livapda we daşoguzda seýrek ýagdaýda elde çärjewli, kerkeli, çarşaňly, daşoguzly we könürgençli gelinler Özbekistanda hem az däldi. Şol ýyllar özara medeni gatnaşyklar hem gowne jaýdy. Dip daşoğlu pensioner, önkü pedagog belli özök aydımçısı Okuncan Madaliyev'in Türkmen gıydı aydımının 2 dogonluk yurdun halklar üçün yakımlık hene ögürlenliğini yatlattı. Adatlığın habarçısı bilen ayrı-ayrılıkta gurlaşan yaşayıcıların köpüsünün inancına göre özara gatnaşıkların petelmeğine 2 yurdun arasında vize düzgününün giridilmeği sebep boldy. Maglumat üçün aýdylsa Türkmenistan 1999 ýylda gıda döwletleriniň ählisi bilen arada vize düzgününü girirdi. Özbekistanyň birinji prezidenti Islam Karimov Saparmurat Niyazowyň çenden aşy göz çykynç şahsiýet kultuny wagtal tanqid edip başlady. 2002-nji ýylyň Sanjar wakasy 2 ýurdun 3-den 1 asyrlyk diplomatik gatnaşyklarynyň taryhynda iň agyr we dartgynly ýagdaý boldy. Deyip söhbetdeşimiz aýtdy. Şonu onun sözlerine göre Türkmenistan'ın Odolky Daşary işler ministri Boris Şeýhmuradowyň Özbegistan'ın çägininden Türkmenistan'a geçmegini bahane edip milli howpsuzlyk işgärleri we eskerler Aşgabatdaky Özbek ilçihanasyna bastyryp berdiler. Niýazow Özbegistany terrorçular diýilýänleri gollamakda aýplady. Synçylar 2 ýurdun serketleriniň şol wakadan soň te 2004-nji ýylyň noýabryna çenli. Niýazow we Kerimow Buharada duşýança tas doli ýapyk galanlygyny aýdýarlar. Birleşen Ştatlaryň reaktiv söwüş uçarlaryny howa gorar serişdelerini we müňlerçe eskerli uçar götürjü gämesini ýakyn günde gora yerleşdirýänligini bilermenler aýdýarlar. Bu hereket Iran bilen dartgynlylygy güýçlendirdi we harby hereketleriň ehtimallygyny artdyrdy. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump Iran häkimetleriniň hökümete garşy protestleri rehimsiz basyp ýatyrmagynyň netijesinde müňlerçe adamy öldürmeginden soň Irana garşy harby hüjümler bilen haýbat atdy. Trump soň bu haýbatlardan el çekdi, emma Islam Respublikasyna garşy hüjüm edilmegini hatapdan aýyrmady. Bilermenleriň aýtmagyna görä Birleşen Ştatlaryň Sewitde harby güýçleriniň yerleşdirilmegi deňiz güýçleriniň türgenleşikleri bilen birlikde Irana basyşy artdyrýar we Washington üçin Irana hüjüm etmegi isleýän halatynda has köp harby mümkinçilikleri döredýär. Bu Iran üçin biziň taýýardygymyzy, mümkinçiliklerimiziň bardygyny görkezýän habar bolup biler diýip Washingtonyň ýakyn gündogor siýasat institutynyň uly ilmi işgäri Farzin Nadimi Azatlyk radiosynyň farda gullugyny aýtdy. Nadimi Birleşen Ştatlaryň Irana hüjüm etmek mümkinçiliginiň örän ýokarydygyny sözüne goşup Pars aýlygyndaky harby güýçleriň açyk agressiv köpöldürýänligine öňse çekdi. Abraham Lincoln uçar götürjü gämesi we onuň bilen bile 3 sany söwüş gämesi ýakyn gündogora tarap barýar we 5000-den gowrak eskeri alyp barýar. Birleşen Ştatlaryň merkezi serkerdeligi F-15E Strike Eagle kysymly söwüş uçarynyň Sewitde yerleşdirilenligini aýtdy. Şol bir wagtyň özünde Birleşen Ştatlaryň howa güýçleri ýakyn gündogor Sewitinde söwüş howa güýjüni yerleşdirmek, ýaýratmak we saklamak ukybyny görkezmek üçin köp günlük harby türgenleşigi başlajakdygyny 25-nji ýanwarda aýtdy. Bu hereketler geçen ýyl Birleşen Ştatlaryň Sewitde harby serişdelerini göçüren döwrüne ýatladýar. Bu Israil we soňra Washington tarapyndan Iranyň ýadro merkezlerine edilen howa hüjümleriniň öňýany bolupdy. Iranyň ýaragly güýçleriniň elit şahasy bolan Islam rewolýusiýasynyň sakçylar korpusy duýduruş derejesini ýokarlandyryp Irakdaky, Liwandaky we Yemendäki Irany goldaýan ýaragly toparlary Tehrany goldamaga çağırdy. Birleşen Ştatlaryň medeniýet habarlarynda Trump'yň Irana garşy birnäçe harby wariantlary gözden geçirýänligi aýdylýar. Olar hepdelere ýa-da aýlara çekip biljek hüjümler ýa-da Iranyň howpsuzlyk güýçlerine gönüktirilen kiçi we esasan simbolik zarbalar bolup biler. Goşmaçy ykdysady sanksiýalary öz içine alýan harby däl wariantlar hem aralanyp maslahatlaşylýar diýilip habar berilýär. Bilermenler Birleşen Ştatlaryň Irana garşy islendik harby hereketleriniň howpludygyny we tutuş Sewitde täsir edip biljekdigini aýdýar. Tehran Birleşen Ştatlaryň Pars aýlygyndaky bazalaryna şeýle Birleşen Ştatlaryň esasy ýarany bolan Israila zarba urmaga söz berdi. Öňünden çaklap bolmajak netijeler bolup biler. Birleşen Ştatlaryň ýaraglaryna garşy öz alış we Pars aýlygynyň gämi gatnawlaryny
hüjümler edilip biliner. Sewet hyzmatdaşlary bu bahany tölemek islemýärler diýip Iranyň öňkü diplomaty Mehrdad Hansari Farda radiosyna aýtdy. Sewet ýurtlary Birleşen Ştatlar Iran çaknaşygynyň has giň konflikte sebäp bolup bilmeginden howatyrlanyp Washingtony saklanmagy çagyrdylar. Nademi Birleşen Ştatlaryň ýakyn günlerde meýilleşdirilen harby türgenleşikleriniň hakyky operasiýalar üçin örtük bolup biljekdigini aýtdy. Ol Birleşen Ştatlaryň Iranyň radar we aragatnaşyk ulgamlaryny bozmak üçin elektron uruş we kiber hüjümleri ulanyp biljekdigini aýtdy. Soňra gizlen bombalayjy uçarlar we söwüş uçarlary howa goragyna girip dolandyryş merkezlerini we raketa merkezlerine hüjüm edip biler. Emma Iran çaknaşyk ýagdaýynda goragsyz bolmaz diýip bilermenler aýdýarlar.